Şeýle-de forumun çäklerini özara gazanylan ılalaşyklara da gol çekildi. Olan hataryna Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi bilen Estoniýa Respublikasynyň elektron dolandyryş akademiýasynyň arasynda sany dolandyryş babatynda hyzmatdaşlyk barada özara düşünşme hakynda ahtnama. Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi bilen Thales Dis Frans CAC kompaniýasynyň arasynda kiber howpsuzlyk ulgamyna özara düşünşme hakynda ahtnama. Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Palo Alto Networks ANC kompaniýasynyň arasynda özara düşünşme hakynda ahtnama. Türkmen Telekom elektrik ara gatnaşyk kompaniýasy bilen Qırgız Telekom açyk paýdarlar jemgyýetiniň arasynda üç-sasyr ara gatnaşyk akymlaryny geçirmek barada özara hyzmatdaşlyk boýunça meýilleri hakynda ahtnama. Türkmenistanyň Demir ýollary ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň China KMC Engineering Co. Ltd kompaniýasynyň arasynda özara düşünşme hakynda ahtnama. Türkmenistanyň Awtomobil ulaglary ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Yutong Bas Co. Ltd kompaniýasynyň arasynda özara düşünşme hakynda ahtnama. Şeýle-de Aşgabat Halkara Howa Mendeli bilen Shannon Business Aviation LLC kompaniýasynyň arasynda ýerüstü hyzmat ediş boýunça IATA görnüşlüğini standart ılalaşyk bar. Halkara forum öz işini dowam edýär.